Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 13-nji apreli, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamy dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'daky studiodan men Ýogşun Anly Gurban alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyň web sahypasynda iň köp okulan habarlaryň başyny Türkmenistanyň Moskwa we Gazany uçar biletleri satylan ok. Gazagystanyň suw joşmalarynyň arasynda bir ýurtdaky türkmenler köpçüliklerin watanyny dolanýar diýen atlan çap edilen habarlar çekýär. Türkiýe bilen aradaky wizasyz gatnaşyk Aşgabatyň talaby bilen ýatyrlanandan soň işli türkmenistanlylaryň arasynda Moskwa, Gazan uğurlaryny ýakyn edýänler köpelipdi. Emma Ukrainadaky uruş, Russiýadaky we Gazagystanyň suw joşmalary bilen bagly ýagdaýlar agyr ykdysat çökünlikde çykalgy gözleýän adamlaryň durmuşyny öz düzedişlerini giridýäne meňdeýär. Lewabyň körler we kerler jemgyýeti eşige hemde ayakkabı mätäçliginiň dörenligini aýdyp ilatdan kömek soraýar. Balkanly büdjet işgärlerinden ýüpek kurçuklaryny ýetmek işler üçin pul ýönelýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem köp okurly. Şeýlede bolup geçýän wakalar barada hiç ýerde, hatda öýde hem gep gurrun etmezlik tawsyrlýar diýen atlan çap eden habarymyz bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Hepdeniň jeminiň ýartyny. Medeniýet habarlaryna görä Ortaýatyň gün ortasyndaky resmiler güýçli ýagyşdan soň dören suw joşmalarynyň arasynda Orenburg şäheriniň ýylatyny köpçüliklerin evakuasiýa etmäge başladylar. Ortaýat bilen Gazagystanyň serhetdiýäki etraplarynyň töweregini adatdaklara garanyny ören bol suwdan çyşan derýalar soňky bir hepde içinde 10 miňlerçe adamy öýlerinden bosmagy, kaçyp çykmagy mejbur etdi. Ýokardan alynan suratlarda ýaşaýyş ýerleriniň ägirt uly böleklerini suwun basanlygyny görse bolýar. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki medeniýeti adatça sewit ýurtlarynaky şol sanyna öz şäherindäki tebii hadiseler barada ýylaty maglumat bermegi, adamlaryň durmuşyny kynlaşdyryp biljek hadiselerden habardar etmegi öz wezipesi hasaply meýarýada döwlet senzurasyna dymmaly bolýar. Emma Ural derýasynda dören joşkunlar Sovet ýurtlaryny ýaşap Türkmenistanyň maşgalasyny eklemäge çalışýan türkmen migrantlarynyň hem ýagdaýyny kynlaşdyrdy we olaryň köpçüliklerin watanyna gaýdyp gelmegi Covid synawlary bahanasy bilen daşary ýurtlardan gelýänleriň jüýsini gözlükýän hökümetiň guşuny sürtdip yerli synçylar aýdýar. Şu aralykda Türkmenistanyň öz derýalaryna hem Sewitdäki ýagyş ýagmyry bilen baglykda suw joşmalarynyň bolmak ähtimallygy duýdurulýar. Emma resmi Aşgabat bu ýagdaý barada açyk hiç bir zat aýtmaýar. Temany kardeşim Sehra dowam etdirýär. Şunlar Türkmenistanyň Gazagystan bilen ara çäkleşýän serhedinde yerleşýän Garabogoz gümrük nokudunda adamlaryň uly nowatlary emele geldi. Muňa Gazagystanda uly göwrümli suw joşmalary dowam edýän mahaly bu ýurda işlemäge giden türkmenistanlylaryň köpçüliklerin watanyny dolanyp başlamagy sebäp boldy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 11-nji aprelde Sewitden maglumat berdi. Geçen hepdeden bäri Gazagystanyň dolanýan raýatlarymyň eýri üzülen ok. Her gün ulyn nowatlar dörýär. Olaryň her birinden tölegli koronavirus testini alýar. Raýatlar serhetden geçmek üçin bu testi etdirmeli we $50 tölemeli bolýarlar. Sebäbi Türkmenistanyň 3 aýdan köp daşary ýurtda bolan raýatlardan Covid testini almak düzgüni hem saklanyp galýar. Dip Garabogoz gümrük nokudunyň bir işgäri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä türkmen raýatlarynyň köpçüliklerin ýurda dolanmagyna Gazagystanyň bir näçe sebetine uly göwrümli sil suwlarynyň gelmegi sebäp bolýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň 10 000 goloý raýaty Gazagystanyň dürli sebitlerinde zähmet çekýär. Olaryň aglawasy 3 aýlyk syýahat wizasyny alyp giden raýatlardyr. Suw joşmalary türkmen raýatlaryna hem täsir edip, olar häzir öýlerine dolanyp başladylar
barýarlar diýip gümrük işgäri aýtdy. Bellisek soňky 2 hepde gowrak wagt bäri Gazagstanyň demirgazyk sebeti suw joşmalaryndan ejir çekýär. Regionda howanyň birden maýlamagy sebäpli garlar adatdakysyndan has tiz erep suw joşmalarynyň döremegine getirýär. Gazagstanyň Atyrau, Aktobe, Akmola, Kostanay we Pawlodar ýaly sebitlerinde müňlerçe ýaşaýyş jaýy sil suwlaryndan ziýan çekdi. Ýurdun adatdan daşar ýagdaýlar boýunça ministri 96 000 golay adamyň evakuasiýa edilendigini we has erwet ýagdaýa garaşylýandygyny aýtdy. Azatlyk Gazagstandaky suw joşmalarynyň türkmen raýatlaryna ýetiren täsirleri barada Balkanyň häkimiýetlerinden şolsanda Garabogoz gümrük nokodundan resmi tesbir alyp bilmedi. Ýöne Gazagstanyň suw basan sebitleriniň birinde Aktobada zähmet çeken we goloyda ýurda dolanan bir türkmen başly ýaşaýjy öz başdan geçiren ýagdaýlaryny azatlygyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Su 3 metre çenli ýagny öýleriň üçegine çenli basty zordan janymyzy halat etdik. Kostanay we Aktobe sebitlerinde ýüze golay raýatymyzy biometrik pasporty we beýleki resmi namalary kirene ýaşaýan öýlerinde suwun aşagynda galdy. Olar goňşy ýurtlardaky ilçihanalarymyza ýüz tutup resmi namalaryny dikeltmäge çalışýarlar ýöne heniz ýurda dolanyp bilmän kösenýärler. Dip türkmen başly ýaşaýjy anonim şertde aýtdy. Şu ýylyň fevral aýynda Balkanabatdaky habarçylarymyz 1 we 3 ay möhletli syýahatçylyk wizasyny alyp Gazagstanyň Aktau, Almaty we Janözen şäherlerine syýahat edýän türkmenleriň gözgörteli köpelendigini habar beripdiler. Olar muňa ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň aýran işsizligiň sebäp bolýandygyny aýdyp, köp adamyň Gazagstanda 1 aýdan 3 aýa çenli zähmet çekýändigini we soňra Türkmenistana dolanyp Gazak wizasyny täzeläp ýene ýyzyna gidýändigini belläpdiler. Ýurtdaky ykdysady kynçylyklary we giň aýran işsizligi açaçan boyun almayan türkmen häkimetleri raýatlaryň daşar ýurtlara akymy we olaryň bu ýurtlarda ýüzbeýiz bolýan ýagdaýlary barada hiç şeýle mesele gozamaýarlar. Resmi media hem bu barada maglumat bermeýär. Bu aralykda 11-12 aprelde Türkmenistanyň Köpetdağ dağlyklarynda we dağ eteklerinde günorta gün watarynda we 12-13 aprelde ýurdun aşy günorta gün dogorunda ýagyş ýagmagyna, käte güýçli ýagyşlara garaşylýar diýip howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşri habar berýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hepdäniň zemininiň ýartyny. Türkmenistanyny tebii hadiseler, gurokçuluk, suw joşmalary ýaly kynçylyklardan başga garaşsyz metdugatda çykýan habarlardan belli bolşuna görä ýegenler kynçylygy hem saklanyp galýar. Şol wagtda häkimiýetler ýurt ýolbaşçylaryny hem öz ilatynyň öňünde hem daşary ýurtlarda gözden salýan edenetdirikler barada hiç bir açyk düşündiriş bermeýärler. Temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Aşgabatdaky Skybar meşhur kluby Türkmenistanyň prezidentiniň dogany garandaşlary bilen bagly bolan uruş dabalary barada habaryň ýaýramagynyň ýygyany ýapyldy. Aşgabatdaky ol baryň ýapylanyny garaşsyz Türkmen Nokodny ýüz neşri habar berdi. Ol ýerde bolan waka barada Azatlyk radiosynyň habar bermeginden soň baryň ýapylanyny gaýdylýar. Bu wakada prezidentiň dogany ogluny Şamrat Rejepow Skybar'ın işgärini we mihmanlaryny uranyny gaýdylýardy. Şamrat Rejepow bilen bagly bolan çakmyşyk barada Azatlyk radiosu ýanwar aýynda habar beripdi. Şaýatlaryň biri meşhur Skybar'daky çakmyşygyň 6-njy ýanwarda agşamary şol ýere prezidentiň garyndaşy bolan Şammy Bekanunçy ady bilen tanalýan Şamrat Rejepow gelenden soň ýüze çykandygyny aýtdy. Barda henide müşteriler bardy. Birden gapydan gyýsa ýakly gyýsa boýly semizrek bir adam harby serkerdäniň ýörüşi ýaly ýörep girdi. Onuň ýanynda 2 jan penaty bardy. Ol barmyna ýakynlaşdy we oňa gyýryp başlady. Näme üçin hemmesi ýok bolmady diýip onuň ýüzüne ýumruk çaldy. Geň galdyrjy ýeri barmen hem oňa gaýtaryp berdi. Soňra jan penalar barmeni tutdular we şammy ýegen ony ýene birnäçe urdy. Ýöne soň jan penalar barmeni $200 berdiler. Diýip barda ýüze çykan ýagdaýa şaýat bolanlaryň biri gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Şammy munyň bilen köşeşmändir we beýleki oturan mihmanlary da azar berip başlapdyr. Ol baryň içinde doňup galan adamlaryň arasynda aýlanyp başlady we göwreli aýaly bilen oturan bir ýaş ýigidiň stoluna ýakynlaşdy. Oňa üns bilen seretdi de birden gyzyň ýüzüne urdy. Onuň adamsy böküp turdy, hopsulyk işgärleri ýigidi tutdular we goşadyrnak içinde meşhur ýegen ony ýençdi. Şondan soň zalymlaryň üçüsi gitdiler. Adamlar gizlenen ýer
yerlerinden gaýdyp gelip gahardy dargadylar. Diýip şaýatlaryň ýene biri gurrun berdi. Türkmen Nokot News neşriniň çeşmesi prezident Serdar Berdimuhammedowyň dogan oglunyň hakykatdan Skybarda dawa turdanlygyny we mihmanlara azar berenligini tasdiklaýar. Ýöne ol bu ýagdaýy has ýumşak beýan etdi. Her nähilde bolsa Aşgabat ýaşaýjylaryň arasyny meşhur bolan Skybarda şammy sebäp ýüze çykan çakmyşyk barada metbuatda maglumat ýarylandan soň ol ýapylypdyr. Indi bolsa prezidentiň dogan garyndaşlarynyň goşadyrnak içinde medeniýetli dinç alışy bilen bagly ýeriň daşary ýurt köpçülikliň habar beriş serýetlerinde ýene ýüze çykmagy, galmagalçy dogan oglanyndan diýinmek mümkin bolmandygy üçin iň bolmanda ol edaradan diýinmek mümkin diýilen karara gelindi. Diýip Türkmen Nokot News ýazýar. 38 ýaşly Rejepow 63 ýaşly Durdunabat Rejepowanyň ýany Gurbanguly Berdimuhammedowyň 5 tane täsirli we arka tapynyp baý bolan aýal doganlarynyň iň ulusynyň ogly. Rejepow öz dogan ogluny Türkmenistanyň Gyzylyarma jemgyýetiniň öňkü başlygy Gulnabat Döwletowanyň gyzy bilen nikaly. 61 ýaşly Döwletowa Gurbanguly Berdimuhammedowyň beýleki bir aýal dogany bolmaly. Tinçlaryň pikirine görä doganlar ýurdun ozalky prezidentine güýçlü täsir edýärler. Aýdylýan gep gurrunlary görä Rejepow gaýnynetiniň wezipesinden peýdalanyp Gyzylyarma jemgyýetçilik guramatynyň üstü bilen çilim we beýleki haritleri ýurdu getirmekde peýdalanyp gümrük salgytlarynyň gaça durup gelýär. Ilkinji maşgalada bolan beýleki dogunlar ýaly Rejepowlar hem ajaýyp baýdylar. Girdejili şertnamalary we döwlet emlägini nyrklaryndan peseldip hususlaşdyrmagyň mümkinçiliklerinden peýdalandylar. 2021-nji ýylda guramaçylykly jenaýet we korrupsiýa barlygy merkezi tarapyndan geçirilen barlygda Hacımrat Rejepowyň dolandyrýan firmasy Türkmenistana azyk önümlerini getirmek barada 25,17 milyon Amerikan dollaryna barabar bolan şertnama baglaşlandygy hakda habar berdi. Barlygyň kesgitleşýäli kampaniýanyň azyk önümlerini getirmekde tejribesi hem ýok eken. Rejepowlaryň özlerini alyp barşy we olaryň sosial ulgamlarda kaşaň durmuşynyň görkezilmegi türkmenleriň arasyna yaramaz garaýşy döretdi. Merkez ýurtlarynyň arasyna 6 milyona goly ilat bolan bu ýurdun halkynyň aglaba bölegi garyplyk derejesinde ýaşaýar. Sosial ulgamda bolan şeýle maglumatlaryň köpesi öçürildi. Käbir maşgalalary bolsa 2022-nji ýylyň martyna geçirilen bir kontrollukdaky saýlawlardan soň Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesine girişende Instagram hasabyny yapdylar. Aýdylşyna görä 42 ýaşly Serdar Berdimuhammedow köp wagtdan bäri öz dogan oglanlaryndan närazy we olary maşgalany maskaralaýar diýip aýyplaýar. Prezidentlik gasamyny kabul ediş tabarasynyň bary ýok bir ay geçenden soň Serdar öz daýdysy we Şamradyň gaýnynysy Gulnabat Döwletowany Gyzylyarma jemgyýetiniň başlygy wezipesinden boşatdy. Döwletow öz wezipesinden peýdalanyp insanperwer kömek hökmüne gelen däri dermanlary öz ulgamy bilen hususy dermanhanalarda bir kanun satdyranlygy barada ýurtda gurrunlar boldy. Adatlyk radiosynyň Google Play we App Store ulgamlaryndaky goşundulary biziň täze goşundularymyzy ulanmak üçin VPN gerek däl. Olara hatda Türkmenistanda da petiklenmegiň täsiri ýok. Onu ulanyp Türkmenistandaky we dünýädäki habarlary we wakalary ýydarlap gündäki radio gepleşiklerimizi diňläp bilersiňiz we videolarymyzy görersiňiz. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini türkmençilik baradaky ýürüýt teşekküretlen dowam etdirýär. Kär pikirlere görä türkmençilik türkmen halkyna mahsus däpde sorularyň, edim gylymlaryň, durmuş, ahlak kymmatlyklarynyň toplum bolup asyrlaryň dowamyny emele gelipdir. Şol wagtda käte türkmençilik näme? Ol diňe däpmi? Ya türkmençilik islam dinini? Ya islamdan öňkü dinler hem öçüne alýarmy diýen ýaly soraglar hem dörýär. Käbirler ony ýazylmadyk kanun atlanyrsa beýlekileri garym gatym dürüstü hökmüne häsiýetlendirýär. Ýöne soňky döwürde türkmençiligi döwlet propagandasynyň bir bölegi. Ýoýlan däpler hökmüne garaýanlar hem köpelýän ýaly. Birleşen Ştatlarda ýaşaýan türkmen analitigi Aýnawat Ýaýlymova Goloyda adatlyk bilen eden telefon söhbetdeşligini türkmençiligi adamlar tarapyndan gurulan öz boluşly türmäden edi. Şu ýagdaý bilen baglykda käbir dinleyijilerimiz türkmençilik hakda ýürüýte gepleşik taýýarlamagymyzy haýyş etdi. Netijede adatlyk türkmençilik näme? Ol Sowetlerden öň näkili bolupdyr. Sowet döwrüne näkili boldy. Häzir näkili diýen ýaly soraglar esasynda gepleşik taýýarlady. Adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly dinlejimiziň pikirine görä, Sowet döwrüne kommunistler könäniň ziýanly garlynlary diýilýänlere garşy görüşdiler.
Neticede türkmençilik öňkülüginden üýtgedi. Aýal gyzlar, erkekler başgaça döwre görä geyinmäge ýykyn etdi. Sowet jemgyýetiniň bir agdasyny urly. Emma garaşsyzlyk döwrüne ýyda gaýdyldy. Türkmençiligi degisli zatlar, hali, milli libaslar, at we it döwlet propagandasynyň esasy bölegine urly. Ýagny könüden gelýän däp desurlar halk durmuşyndan alınıp, taryhdan alınıp siýasatlaşdyryldy. Türkmençilik, gyzyl harlar, aýal gyzlaryň el işleri, beýlekler azad erkin ýaşaýşa, dünýä gatılıp garylmagy edil gönü bolmasa da gaýtaklaýyn garşy goýuldy. Toy dawara sahnalary gurnalyp, halky bagtly, durmuşdan razy, häkimetlerden nägile bolmayan, el çarpıp aýdym-aýdyp tan edip ýören adamlar edip görkezdiler. Meniň pikirimçe türkmençilik ters matlap bilen ulanyldy we ulanylýar diýip azatlygyň söhbetde aýtdy. Gurbanguly Berdimuhammedowyň Döwlet Guşy romanyny ýazmagyna görä, olaryň öýlerinde türkmençilik berk saklanypdyr. Türkmençilik öýde berk saklanýardy. Mälikguly 7 ýaşdan kulhuwallany, elhemi, teberek çykmagy öwrenipdi diýip türkmen medeniýeti öňkü prezidentiň kitabyndan sitata getirýär. Ýöne türkmençilik sözüni bir kemçilikli, düşündirmesi kıyın ýagdaý, logikasyz, mantyksyz hereketler aňlatmak üçin ulanýanlar hem bar. Azatlygyň söhbetdeşleriniň biri biziň häzirki bolup ýörüşimiz, durmuşymyz, nebit gaza baý ýurtda çekýän maddi kynçylyklarymyz, maşinamyzyň ag renkli bolmagy, şunça ýylly guramçylykly, güýçli oppozisiýa partiýalaryny gurup bilmezligimiz bir sözde aýdylanyna türkmençilik bolýar diýdi. Käbir pikirlere görä türkmençilik agdalylyk sözüni hem aňladýar. Türkmençilik diýilene soňky asyrlarda adamlaryň birege ynanmazlygy gödüňüne gelýär. Türkmenler ýa bir näçe asyrdan bäri agdybyr bolup bir hakykat ugruna göreşmeýän halk diýen pikir bar diýip azatlygyň habarçysy bilen gürleşen bir ýaşaýjatdy. Bu hili pikir aýratynykda gürleşilen ýene bir söhbetdeşimiz gaýtalady. Türkmen halky Sowetlerden öňem 15-nji asyrdan 19-njy asyrgaça dagynyk ýagdaýynda ýaşapdyr, agdybirlik bolmandyr. Türkmen hanlary Xiwa, Bukhara hanlaryna hyzmat edip garyp halky kösäp gelipdir. Halkyň içine hanlara dolu tabin bolman, gozgolaň turdan merdana ýigitlerin sany az bolupdyr. Olar uly bir üstünlük gazanyp bilmendir. Bu türkmençilikde öňem agdybirligiň bolmanlygyny görkezýär. Soň biziň topraklarymyzy Rus paşasy basyp alýar we ol hanlar soň Rus paşasyna gulluk edýär diýip azatlygyň söhbetdeşi öz pikirini aýtdy. Aýratynykda gürleşilen başga bir ýaşaýjy türkmençiligi diňe däp destur manysyna düşünülýändigini, ýöne onuň adamlary gürletmezlik dumdurmak üçin hem ulanylýanlygyny öňe sürdi. Egerde daşary ýurt adamlarynyň edýän hereketlerini etseň ýa-da öz pikirini aýdyp başlasaň, türkmençilige gelşen okduýup agdyny ýumdurýarlar, türkmençilikden çykylýar diýip adamlara batyş edilýär. Türkmençilikde agdybirlik ýok, hakykat ýok. Welaýetleriň arasynda hem millet parazçylygy ösdürýärler. Her welaýet bir-biriniň halkyna at takyp millet parazçylyk edýär. Edil şu wagt türkmençilik şu ýagdaýda diýip azatlygyň söhbetdeşi öz pikirini aýtdy. Başga bir söhbetdeşimiz türkmençilik däp destur diýseňem bolýar, ýöne soňky ýyllarda bolýan wakalary seretseň ol düşürüşde diýdi. Ol özüniň analitik Aýnawat Ýaýlymowanyň pikiri bilen ylalaşýanyny aýtdy. Abaşada ýaşaýan türkmen dogry pikir beripdir. Sebäbi adamlar bir uly kapasanyň içinde saklanýar. Köp adamlar şol kapatadan çykmaga gorkýar. Şol kapatadan çykan halk ýygyna gaýdyp gelmek islemeýär diýip azatlygyň söhbetdeşi aýtdy. Türkmençilik barada sorag ýaşy bir çene baran adamlar bilen 50 ýaşdan bärdäki adamlaryň pikir düşünjelerini belli bir derejede üýtgeçlikligiň saklanýanyny işaret edýär. Garry adamlary diňleseň öz ýurdundan başga ýerde hiç bir gowluk ýok, erwetlik barýaly. Muňa subutnama hökmüni nakil hem getirýärler. Ýat ýyllarda şa bolanan öz ýylyna geda boldy ýerler. Belki de ýurtdan gidýänleri saklamak üçin soňky ýyllarda mekteplerde ýaş okuwçylary daşary ýurtlary ýigrenje edip görkezmek bolmak tendensiýasy köpeldi. Mugallimler çağılary daşary ýurt azgynçylyk o ýerde siziň päliňizi azdyrarlar diýen ýaly sözler aýdýarlar. Iň ýamany şu sözleri aýdýan mugallimlaryň öz çağılary ýa daşary ýurtda okap gelen ýa-da okap ýöreni bolup çykýar diýip azatlygyň bir ýaş söhbetdeşi aýtdy. Hormatly dinleyijiler, siz biziň türkmençilik hakyndaky ýürüýte gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Aýrarlykda gürleşilen başga bir ýaşaýjy Sowet döwründen türkmençiligiň esasan din düşünjeleri dayananlygyny,
adamlar Allah'ın, dinin adından gorkudanlıklarını, din vekillerinin halka kanagatlı olmağı ünnänliklerini belledi. Türkmen ähli zada çydamly halk, sabırly halk. Olaryň arasynda Allah sabırly bolan bennäni halýar diýen ýaly gurrunlary kulak asýan känip söhbetdeşimiz aýtdy. Sowet döwründe öňkü hanlar, morly şanlar ýok edildi. Adamlaryň aňyna Lenin propagandasyny goýdular. Garaşsyzlyk döwründe hem şu hili güýçli propaganda ýöredildi. Ýöne Lenin'e derek Türkmenbaşy arkadagy serdar propagandasy ýöredilýär diýip adynyň aýdylmalygyny soran raýat türkmençiligiň her ýolbaşçynyň öz gowy görýän zatlaryna bagyrlykda üýtgedilýändigini aýtdy. Kim baş tutun bolsa, şonuň halyan hereketleri, halyan däp desurlary türkmençiligi salynýar we ýasama däp töredilýär. Bu zatlar adamlaryň aňynyň ösmegine uly böwet bolýar. Täze häkimiýetleriň çydan-çydygyndan çykmazlyk türkmençilige görüldü. Edil şuun kugunny türkmençilik hökümet diýmegi aňladýar. Hökümetde bolsa köp mesele para bilen çözülýär diýip azatlygyň söhbetdeşi aýtdy. Bir-birinden habarsa söhbetdeşlerimiz şu günkü türkmençilige adam hukuklary söz azatlygy ýaly zatlaryň girmeýänligini aýtdylar. Metbuat söz hökümetiň elinde bu ýerde diňe propaganda ýöredilýär, adamlar açyk gürlemäge gorkýarlar diýip ýaşaýjatdy. Şeride söhbetdeşlerimiz häzirki türkmençiligiň korrupsiýa gowy garaýandygyny aýdýarlar. Häzirki türkmençilikde paraxorluk häkimetlerden başlanýar. Ol ýerde adamyň hukugy ýa-da näme hakynyň bardygy hiç kimi gyzyklandyrmaýar. Häkimlik ýalançylyk bilen satyn alynýar, korrupsiýany görmezlik atalýarlar. Bu ýalňyş emma hiç hili çäre görmeýärler. Paraxorluk türkmençiligiň bir bölügüne öwrüldi diýip desur boldy diýip korrupsiýa we türkmençilik baradaky soraga jogap beren ýaşaýjatdy. Çärelere çagyrylýan, öňe çykyp gürleýän ýaşuly adamlar, aýallar saýlanyp alynýar. Olara gürlejek gürrüňleri taýýarlanyp agzyna salynyp berilýär. Başga zat gürlemek beýlede dursun. Çala bir hereketiň yaramasa Milli Howpsuzlyk Ministrligi tarapyndan soragy çekip adamlary gorkuda saklaýarlar diýip çäreler we türkmençilik baradaky soraga jogap beren ýaşaýjatdy. Onuň sözlerine göre adamlar häzirki telewiziýada ýa metbuatda öňe sürilýän türkmençiligi ilaty doly kontrollukda saklamagyň bir guraly hasaplaýarlar. Ýöne gynansak-da adamlar gürlemekden gorkýar. Türkmençilik dogry sözlülük, rehimdarlyk, ejidi goldamak, ol adamkärçilik her adamda bolmaly häsiýetleri öz içine alýar. Emma hakyky türkmenlere mahsus gylyklar häzirki türkmençilige düýbünden gabat gelmeýär. Häzirki türkmençilik halky ezmek, paraxor häkimiýete işlemek diýmekdir diýip anonimlik şertinde görleşen türkmen raýat aýtdy. Milli eşikleriň aşy wagt edilmeginiň olara bolan islega ýetirýän täsiri baradaky soraga jogap beren ýaşaýjy munyň tersine işleýänligini öňe sürdi. Hökümetiň propaganda edýän eşiklerinden adamlar bizar, ýaşlar öz eşiklerini öz boluşly bedemäge çalşýar. Mektep okuwçylary öz egin eşikleriniň dürli bolmagyny isleýärler. Olar öz isleglerine laýyk öz stillerinde giyinmek isleýärler. Emma bu islegiň garşysyna türkmençilige gelişmeýän eşik giymeli däl diýip eşik mejburlygyny ulanýarlar diýip azatlygyň söhbetdeşi aýtdy. Hormatly dinleyijiler, türkmençilik baradaky ýörüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Azatlyk türkmençilik näme diýen soragy daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenstanly türkmenleriň, Eýranly, Owganstanly türkmenleriň hem bir näçesine berdi. Häzirlikçe olardan Ýewropa ýurtlaryna ýaşaýan iki türkmen aktivistiniň jogaplaryny eşitdirýär. Olaly ýaşuly aktivist Nur Muhammed Hanahyň türkmençilik näme diýen soraga beren jogabyny dinläýäň. Türkmençilik kıysak esası Türkmenliğin gadimden gelýän däp desurlar. Ýöne şuňky alyp görsek, Türkmençilik şuňky unny, şuňky rejimde Türkmençilik türmeçilik bolup galdy. Türkmençilik türmeçilige öwrüldi. Ol hakykatdan ýöne şuň halky korkuda saklamak üçin, halkyň agyny ýapmak üçin şuňky ýolbaşylaryň Türkmenistanyň ýolbaşylarynyň siýasaty. Bir Nur Muhammed Hanahyň pikiri. İkinci söhbetdeşimiz Nur Muhammed Anaýew türkmençilik ady bilen efir açyp bu mesele bilen öňräkden bäri gyzyklanyp ýören aktivistleriň biri bolup durýar. Belki de onuň pikirleri söhbetdeşlikde aýdylan beýleki pikirler bilen baglykda dinleýijilerimiz, azatlygyň okuwçylary hem öz pikirlerini aýdarlar. Meniň pikirimçe türkmençilik din bilen
dep desturun garşan ýagdaýym kadiýanna. Çünki köp zadymyz biziň dep desturumyzdan dinimizden gelýär. Şoňa görä dep destur bolup galan dini nemelerimiz bar. Ýöne esasy aýdatym bilenler, olam biziň ýerleşdirmeden türkmençiligiň içinde käwrdady dep desturmy ýa din mi diýeni nemeniň öldürüm bilmeýär kadiýanna. Men köplünç efirlerimizde zatda gawat gelýär-de, aýynha ol biziň paşamy türkmençilikde beýdip görlenok, türkmençilikde öňe çykyp aýdyp görlenok, ýa ýaşyl waka kiçiplenok, diýilen ýaly nemeler emma-da dinde däl ýöne dep desturumyzdan ýene ýaly bir hili. Minus taraplar emma türkmençiligimiziň şular ýaly. Çünki bir hili ýylen dinden çyksaň hem ýylen çykma diýerler. Onuň şonuň esasyna oturup pikir edýän bolun, bir hili türkmençilikde hemmesi bir ýörýär-de, sürü bir tarafa ýörýär. Yani bir ýaly şu aktivizm ýaly öz başga tarafa çekip gidýänler çykybilenok, şu türkmençiligiň içinden çykybilenok köpsi. Biraz şu tarapan bari, şu ýylyň arasynda da ay dinden çyksaň hem ýylen çykma ýa köno wata destur getirme diýip demedýärler, täze düzgün diýerler. Indi şu Amerikada ýaşaýan türkmen analitigi aýna wagt ýaýlymy bu. Golayda azatlyk bilen söhbetdeşlikde türkmençilik näme? Bir adamlar tarapyndan gurulan bir öz boluşly türmü mi diýen ýaly pikir ortaatdy. Şoňdan birlikde de söhbetdeş bolan adamlaryň köpüsi türkmençiligiň türkmenler saklaýanlygyny, ýolun saklaýanlygyny, ösüşden saklaýanlygyny aýdýarlar. Ikinji tarapdan türkmençiligiň ýoýulýanlygyny, siýasatlaşdyrylýanlygyny, onuň propaganda hökmünde, ýani siziň aýdyşyňyz ýaly adamlaryň agyny dykmak üçin ulanýanlygyny aýdýarlar hemme. Bu arada sizde nähil pikir bar? Menin pikirimçe de şol birazcık türkmençilik biziň türkmenlerimizi kontrol etmek üçin ulanýany meňleş. Biziň türkmenlerimizi kontrol astyna saklamak üçin ulanýany meňleş. Meniň näçe türkmençilik efir açmamyň sebäbim birazcık öz milli duýgularymyzy ayağa kaldırmak, beýgetmek ýalak nemeler bardy. Çünki biziň türkmenlerimiziň köpsünde ay şu maňa şu watan geregem däl, men çağalarmy, maşgalarmy çykardym diýen adamlara gawat gelýärdim-de. Şonuň üçin türkmençilik diýip men efir açadım. Öz yurdundan, watanyndan umydyn üzüp Türkiýeге gaýdan bir giden maşgalalar sanaýadym. Şonuň üçin şu wagt Türkmenistanda köplenç maşgala bolup çykmak kyn bolýar. Ya çağasynyň birini alyp galýarlar, şu zatlar üçin şol. Ýöne men şu täzeden watanyndan ýüz öwürmezlik üçin täzeden şoňa bir hilik milli duýgularyny beýgeltmek üçin diýýärdim türkmençiligi. Ýöne hakykatdan hem biziň ýerleşdirmelerin arasynda ay maňa şu watan gerek gel diýilip şu türkmenliginden hem biýar bolan adamlar barda. Türkmenligimden utanýan, türkmenligimden absolut ma gerek zady ýok şu zat diýip uzaklaşan adamlar barda. Şu türkmençilikden kaýjak bolsa-da şeýdip çykýarlar. Indi şu türkmençilik hökümetiň edýän zatlar türkmençilikmi? Sebäbi Gurban Gulberdiň hökümeti türkmençiligi gaty berk uýlayan öýde ýetişende onuň kakasynyň hem şu türkmençiligi uýanlyk aýdylýar-da. Şu hökümet näsi şu çagasyny alyp galýar diýen zat diýen ýa beýleki diýen şu türkmençilige sygýarmy hökümetiň edýän zatlary? Ol türkmençilige syganokda şol. Türkmençilige syganok olur nähili özüne gereklerini türkmençiligi ulanýarlar. Özüne gawat gelmese o türkmençilige gawat gelýärmi, gelenok, moňa seredip duranoklar. Biziň halkymyzam şonu ýaly bolmaly. Türkmençilik diýip durmaly. Senin hakyň, hukugyň ýylýärmi, gidilýärmi, sen görüşmeli. O mende de bardy başda çykamda şu duýgular. Hani şeýle diýerler, beýle diýerler. Ay maňa şonuň diýdim 100 tonnosam gırakda dälidim şonuň tonnosy. Çünki gelen derejemiz belli. O taýdan edenetlikler belli. Maskarawarlygyň iň beýigini arkadagymyz edip otur. Prezident özüne gelişmejek hereketler edip otur. Prezidente gelişmejek işler edip otur. O türkmençilik aňarda dursun. Prezidente gelişmejek ýollar ýapyk wagty welosipedde aylanan alıp görmesi, ya balık tutup gören olması, ya DJ'lik edip görmesi, ya kitaplardan olup öz yazmadı kitaplarını adını yazıp görmesi. Bunun hiç sem prezidentliğe gelişecek zatlar değil. Şunu edip görken men nem şun dedim ben yok türkmençilik, mümkün yok iyili şey diyer beysi. Çoğat özümde bir şunu özümde cemledim. Yani maskarawarlygyň atası olup durbutaydı. Men näme üçin olsaň men ýöne raýat bolup bir zatdan utanmalmyşyn diýen düşünjeye geldim men. İýleşlerimizde de çekinmelerligini, ýapyklykdan çykmalygyny köp wagt nasihat etdik de efirlerimizde. Maglumat üçin aýdylsa, döwlet eýçiliginiň häkimetli otun ýazmagyna görä, türkmençilik düşünjesini ýaş nesilleriň aňyna insaniýetiň ajaýyp nusgasyny şöhrelendirýän gymmatly hökmüni ornaşdyrmak döwlet siýasatynyň esasy urlarynyň birine urly.
Kepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen Kepdäniň jeminiň soňuna geldik. Kepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirleriňizi komment, tesbir görnüşini ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle-de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.